2016-njy ýylyň aýagyna we 2017-nji ýylyň başyna 5-nji Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlygyň çägini Aşgabatda içi sowgadyjylyk we ýyladyjyly awtobus duralgylary gurulanyny adamlar çyndan begenipdiler. Emma ol duralgylaryň hödýerini diňe howpsuzlyk işgärler görýär diýip Azatlygyň Türkmen paýtagtyndaky çeşmeler habar berýär. Türkmen telewizionyasy 6-njy ýylyna Aşgabatda howanyň gylgynyň 42 gradusa ýetýändigini habar berdi. Emma yerli ýaşaýjylar howanyň temperaturasynyň kölegede 45 gradusdan hem geçendigini aýdýarlar. Bu hil ıssy howada ýolagçylar köplenç eger bolsa duralgylaryň golaýyndaky baglaryň saýasyna çekilýärler. Ýöne hemme duralganyň ýanyna saýal bag hem tapylyp durmaýar. Bu ýagdaýda şäher ýaşaýjylar üçin gurulan we içi sowgadyjyly duralgylar diňe garrylaryň ýaragsyz ýaş şagaly ýolagçylaryň däl, her kimiň de gözüne degjek. Emma olar gulply dur diýip Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulşan 65 ýaşly Aşgabatly aýtdy. Aşgabatdaky awtobus duralgylarynyň köpüsi döwrewap däl. Olaryň arasynda hatda 20-30 ýyl mundan öň gurulan we şol durkunna galan köne duralgylar hem az dälip Aşgabatlylar gurrun berýär. Emma şäher merkezinde hususan protokol köçeleri diýilýänlerde gurulan awtobus duralgylary daşyndan ören kaşan görnýär. Bu deskalar esasan 3 bölümden durýar. Olaryň birinji bölegi duralganyň öňündäki 10 adamlyk oturguşly ýerden ibarat. Soňra duralgada biri ýeriniň içinden geçilýän hersi 10 adamlyk içinde oturguç goýulan iki otog bar. Olaryň birinjisinde ýagyş ýagmyrya ýel bolan wagtynda 15 adama çenli giyirip bilýär. Emma aýna gapynyň aňyrtyndaky sowgadyjylyk otog welin ýagyş ýagmyrly güýdede, garly gystada, häzirki jowdar yssyda hem ýolagçylar üçin açylmaýar diýip Azatlygyň biri-birinden garaşsyz bir näçe çeşmesi habar berdi. Şol wagtda dol kondisionerli duralgylaryň giýjelerini köçedäki tertip tügüne gödekçilik edýän howpsuzlyk işgärler üçin açylýanlygyny, günnüýlerini jowdarly yssyda kösenýän ýöneki ýaraýatlardan tapawutlykda olaryň giýjäniň salkynyna hem sowgadyjylyk jaýda diňjalýanlygyny görrüň berdi. Aşgabat şäheriniň protokol köçeleri giýjelerini 20-30 ýaş aralygyndaky ýaş ýigitler tarapyndan goralýar. Ellerindäki radio telefonuny biri-biri bilen edýän görrüňler 25-30 metr aralykdan hem eşdilip duran soň olaryň ýöri togullyklaryň işgärdigini hemmeler bilýär diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Raýat eşiginde protokol köçelerini gorýan ýigitler adatça agşam saat 20:30-23-den soň işe çykýarlar we giýje ýarymdan geçýänçe köçäniň uğruna bolup soňundan 1 saat 6:30 çenli içi kondisionerli we ýyladyjyly otoglarda diňjalýarlar. Soň bu otoglar ýene uzakly gün gulply durýar diýip bu maglumaty Azatlygyň başga bir çeşmesi hem tasdik etdi. Şeýle dol bu otoglaryň ýöneki adamlar üçin diňe ıssy tomus we sowuk kış aýlaryna däl ýylyň 4 faslyna hem ýapyk durýanlygyny sözüne goşdy. Aşgabatlylaryň köpüsi şol tanyna ýazdy Amanmurat Bugaýew kondisionerli duralgylaryň başda ýolagçylara niýetlenip gurulanyny, emma olaryň inni başga adamlaryň meýdanyna iş aýyna öwrülip barýanlygyny geň galýanlyklaryny aýdýarlar. Aşgabatdaky duralgylaryň ýagdaýy barada Azatlyk bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň salkyn duralgylaryň gaplarynyň açylmagyndan başga şäher häkimetlerinden ýene bir islegleri bar. Olar sowgada duralgylaryň gapdalyny boş duran gazet dükanlaryna ýolagçylara suw satylmagyny hem arzu edýärler.